Özbekistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Xarezm welaýatynyň Sawad etrawynyň Manak owasynda ýaşaýan etnik türkmenler wiza düzünleri sebäpli eýýäm ençe ýyldan bäri serhediň beýlik tarapynda galan dogan garyndaşlaryny ýakynlaryny görüp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Tançylyk edi, barış geliş ýaxşy edi, karyndaşçylyk. Bardy geldi, ýok, ili kıyın. Falança pul bilen baryp ötesen, gelesen. Açılsa yaxşı edi. Kızla ba, aktıkla ba. Türkmende mi? Türkmende var. Görüp bilinmez haklagan wagtda. Türkmen özbek serhedinden geçmek üçin ýurtlaryň raýatlaryndan wiza talap edilýär. Serhet ýaka welaýatlaryň ýaşaýjylary üçin ýeňillik gözüňünde tutulýar. Emma Türkmenistan bir taraplayın görünüşde häli şimdi dürli çäklendirmeleri girizýär ýa-da serhedi dolulygyna ýapýar. Sewitin beýleki bir ýaşaýjysy 1986-njy ýylda gyzyny hem Türkmenistanyň Daşowut welaýatyna gelin edip ugradan Mamajan Metyakubowa özleriniň Türkmenistana gidip bilmeýändiklerini, munyň deregine ol ýerdäki garyndaşlarynyň Özbekistana gelýändiklerini aýdýar. Türkmen bilen çegaradaş şurada evveldim yaxşı dedi koňuşy bolup bazara bara dedik işeden ötüp bardy geldi edip merekelere katnaşa dedik. Kızlarımız düşen şaka. Hazır indi yoldan ötemiz. Bize ötemiz kızlarımız özü geledi. Evvel vaqta şu öte dedik. Sevitde 1963-nji ýyldan bäri ýaşaýan Nizametdin Abdullayew Türkmen özbek serhediniň edil alkymynda durup kagaz ýüzündäki durly ýeňilliklere garamazdan iş ýüzünde türkmen wizasyny almagyň juda kyndygyny aýdýar. Vaga ötüşi muamma köp. Teklifnama tolduruş gerek, bu neye barıp turup başka vata barıp aylanyp geliş gerek, yine pul töleşi gerek falan dollar. Ama şimdi muammalar köp, özlerimize mütabakan bolsak viza açtırışımız gerek. Birinci teklifnama geliş gerek vaqtdan. Şükür muamma köp. Ama için ilacı yok ona hiç kanday. Kıyınalamız, aktisadımdan doğru gelmedi de onu. Ondan Urgenç'e o yere vargandan ki ondan Taşkent'te Pasasova başka gel çıkana. Şundan bitik geledi. Köye bakta 40 gün, 45 günde bitedi bu. Ýa-da ser salsak 1990-njy ýyllaryň başynda Sowet Soýuzy dargap ýurtlar garaşsyzlygyna eýe bolanyndan soň Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky serhet gümürtükligi tä 2004-nji ýyla çelini dowam etdi. Şol ýylyň maýynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi iki ýurduň arasyndaky serhet gümürtükligiň aýdynlaşdyrylandygyny eglan etdi. Ýöne häli bugüne çelini iki ýurduň arasynda serhet meseleleri boýunça döredilen hökümetara işçi topary ara çäkleri bellemek boýunça duşuklary gurnap gelýär. Türkmen özbek serhediniň uzynlygy 1621 kilometr bolup, ol Daşowut we Lewap welaýatlarynyň serhet çäklerini öz içine alýar. Bu ağırlykda Özbekistanyň we Türkmenistanyň ara çäklerini goly regionlarda ýaşaýanlar serhet geçirgileriniň düzünleriniň gowşadylmagy barada umyt edýändiklerini aýdýarlar. Türkmenistan bilen bardy geldiler, yok. Kardeşlerimiz, kardeş uruglarımızda 80-90% şahta yaşaydı. Ötüş kaçışın ilacı yok. Kana ilacı bolsa, çegaralar açılsa, bardy geldi kılsak, dostana münasebetler yine tiklense, kardeş urugu bilen bardy geldi, toyda, merekede baradagan bolsa, yine neçe ýyllar bolup ketdi, 5-6 ýyllar bolup ketdi, şu hakkı ötmeýärimizge 5-6 ýyl bolup ketdi mana.